Siziň adyňyz nämekä? Hawa nirä aýdýaň bilýäňmi näme adymy? Bilýän bilýän. 65-iň polisiýasyna jaň edip otyryn şeýle. Hawa hawa hawa. Adyňyzy aýdaýyňda. Akmyrat meň adym. Akmyrat. Hawa. Menem barsam bolýamaý pasportym bilen? Kim sen? Men Nurmuhammet Annaýew men. Hä hä hä. Menem barsam bolýamy ýanyňa? Geläý gel. Hä? Geläý. Akmyrat baramda durubiljekmi ýurda? Hü? Alo. Ýurda baramda durubiljekmi diýýän, öňümde durubiljekmi? Sen meni daşdan gezekleşmedene neme? Daşdan gezekleşme. Hawa näme näme sen sen nememi galtamanmy sen kim sen näme bir pasport powestka ugradylman şeýdip adam çagyrýamy. Daşdan gezekleşme diýýän. Näme eder onda? Etmeli zat ýok sen bärik gelmeli düşünişmeli. Gel. Men men baryp düşünşäýin hä? Sen düşüniş hawa. Nämeden düşünişmeli mysal üçin näme näme etmeli baryp? Arkadaga şöhrat, hormatly Arkadagymyza şöhrat diýip gaýtmalymy näme etmeli?